Hoş bulduk Kemine. Selam vatandaşlarımdan bize. Kime vur öğrendi? Kemine ona bol çok zaten değil mi? Eline bol malı zatlar diyelim. Bol malı zat. Şonsuz bolan sebebi mesela için Nir'de yaşamak isteyen o yankı erteki vardı. Yanlışmasam Mönce Kulen Tolşan'ın hikayesine. Bire buzdan öysalya beylikem yankı kerpiçten betondan salya. Ne bir yalan zaten bir hem hakikat da hakikat hem şey yani kıyındır, ağırdır, acıdır. Yani erteki de yaşasam o şu günkü adam öyle. Onun için eğer hakikatte yaşayacak olsa kendine bol malı zatlar ya da bol malsın yani ya da devlet olacak olsa. Yani şunlarla bir niyetin var olsa ve hakiki durmuşta yaşayacak olsa. Erteki de yaşap olur yani erteki de yaşasam o kemine birinciden hemen ikinci yaşamakta. Sebebi ertekide şu zat var. Ertekide yaşayabilmen sebebi hakikatten çıkıp bilen o hakikatten çıkmadık geldiğinde de mesela için ertekide ne diyeli acıkmayan diyeli. Yani hakikatte acıkan. Ya da hakikatte aydalı kışın üşeyen diyeli. Yani ertekide yaşanın için şu zatları dile getirip bilen o. Ya da şu zatları fikirlerinden bilen o hatta. Sesin kemiğine, sen sesine geliyor. Sen sesin geliyor. Ben, bilemem o videoda ne olsa. Olabilir. Indi gelýändir. Şu obnovlение gelýärdi programa. Şonda gidýän bolmaly meniň sesim. Indi gelýändir ildeşler sesim. O ýa salam berdim. Onu hem aýdyp geçeýin. Ýa-ni aýdyň gurrun berdi. O aýdyň sesini eşitdiňiz ildeşler. Terrorizm döwründe jenayat edenlere näme bolar diýilen soru. Jenayat edilenler nähil bolmaly bularyň orny. Bu arkasynda gatykän zat bar, hawa gurrun edilmeli. Inde şol gurrunlary näme etmeli biz umuman häzir gürleşmeli. Soň ýurda baran soň gürleşmäne de wagty ýok edil näme edilen ýalyk bir kanun bir herekete benzeş bolup biler. Şonuň üçin häzirden düşündirmeli bu zatlary. Indi jenayat edenlere näme bolar diýip baba soraga jogap bermezden ozal. Nähil jenayatlar edildi we kimler etdi? Diýilen soram soramaly. Şonu sorap jogap bermän şu jenayat edenlere näme boljagyny gurrun etmek kynrak bolýar-da. Bugün aýdym bilen şonuň gurruny edeli. Biz o nähil näme edip bolýar. Indi ýankı
Bizim şu öz aramızda geçen gurumlar den birinci nemetçek o el alacak. Yani Türkmenistan'da cinayet iki görünüşte edildimken yani bir ise o gönüden gönü halkı korkuzmak, beyleksem halkı azlaştırmak diyeyim, ağdaştırmak nemesinde ulanıldı. Korkuzmak o tarafında yankı e, hukuk koruyucular var da hukuk koruyucu deyip ad veriliyor yani hakikatte hukuk korap koramadığı tartışmana da gerek yok. Yani hukuku edili özleri bozuyor. Şo sebeplen bular yani terörist demesine iyi oldular da yani teröristlikten başka bir zat değil. Bularım kimler oluyor yani polis işgärleri, prokurorları, qaziyetleri, hatta hakimlik, arçınlık, yine näme şolara çelli içine giriyor, ta yokarky ministerliklerine çelli gidiýänçe. Bular güç ulanmana hakları berilipdir, yani goşadyrnaw içinde. Yani şonu hem o soňuna çelli halka garşy ulandylar, korku salmak üçin, yani terörizm etdiler de o taýda. Türkmenistanyň içinde. Beýlek tarapdanam halky adaşdyranlar bar. Ýoluny tapmaz ýaly edenler bar. Olaram kimler? Ýa-ni aýdymçylar ýa-da sunut ýa-da öredeýijilik işgärleri diýilýär. Ondan soň ýokary okuwjy aýlar bar. Ýokary okuwjy aýlaryndaky şo taýda muallimlerinden başlap ýa-ni dekanlaryna çelli. Hemmesi hem şolaryň içinde. Gıynasak gıyna. Şoň ýaly bir iki topar aýryp düşündirsek, has düşnükli olarmykan diýen, ýa-ni media üçin gurrun edilende. Adaşdyranlar bar halky, birem gorkuzanlar bar. O gorkuzanlar gönden gönü terörist kabul edilýär. O adaşdyranlar hem o jinayet ýöne indi haýsynyň o eden jinayet agyr diýip sorasaňyz, halky adaşdyranlarynky. Yani doğru zady yani ýalňyş görkezmek, egri görkezmek, dogryny egri görkezmek. Mysal üçin ýurdumyz asuda ýa-da asuda ýurdumyz bar diýip goşuk aýtmak ýa-da o arkada diýmek hakykatda arkada däl. Arkadalyk meselesi tartışyljak bolsa bu taýda. Yani doğru zady egri görkezdi. Yani arkada däl, o halk düşmanı. Halk düşmanı arkada görkezdiler. Egri görkezdiler yani. Diýmek, bularyň nemesi has ýokary bolmaly. Soňra o jurnalistler hem şonuň içine goşup bilýär, yani halky adaşdyranlar, ýoluny ýitiren, yani halkyň ýolunyň gitmegine kömek edenler. Ýoluny ýitirmegine. Şonuň ýaly bir neme edeli, aýdym gurrun edeli, has çalışrymda etmän düşnükli olar. Ya soň ine şul adamlara näme boljak täze Türkmenistanda? Yani o terörizm döwründe eden etdilikleri sebäpli täze Türkmenistanda nähil çäreler o görüljek, yani biz sypatlaýyn aýdalymyny, yani öňünden nemet bolmaýar sebäbiň bir karary, bir prosedurasy bar, geçilmeli ýöne. O proseduranyň umumyny aýtsaň nähil geçjekdigi görünüp durdy. O näme meňzärine şol döwür diýilen, o soragy bilen aýdym. Kemine birinci yankı nämeden başladı biz? Güýjülanjylar diýilýär, näme diýilýär? Hukuk koruyucular ýa-da Eline hukuk verilenler diýilýär. döwletiň guruluşlary bardyr. Yani polisiýa, mehkeme, prokuratura, şolarla ele alsak, olan etmeli işi var. Etmeli işi nämeden ibaret diýseňiz, her bir vatandaşyň howpsuzlygyny üpçin etmek. Yani vatandaş şu yerde işlen, kazanan pulundan yankı naloguny töleýär. Nalog tölenýändir. Mesela gatulun nalog tölenýär habarymyz ýok ýöne bizim.
Sonra şu nalogların neticesinde yine ya da neft gazdan çıkan ödenen bağlayıp bilirsiniz yerastı baylıklar diyelim. Resurslar diyelim. Baylık bilmem neyden yanlış bir zat kemeğine. Resurs diye. E, yer altındaki resursları şolağın neticesinde ne polisiya var. Ondan sonra Milli Hoğutsuzluk İdaresi var. Ondan sonra prokuratura var. Bunlar aylık bilen üpçin ediliyor. Pensiya bilen üpçin ediliyor. Aylık bilen üpçin ediliyor diyelim. Ne için ediliyor? Olardan etmeyi her bir vatandaşın hoğutsuzluğunu korumaktır. Ne korku var olsa bir adamda, bir vatandaş korkuyan olsa birinci nöbette yüz bilyen yeri olmalı polisiya. Yöneş olur etmeli işini edil tersine ediyorlar. Yine bu yankı terörist diyende o kemine elbette o görünüşleri kendir yöne korkusal yan olsa özem ediyen işinin tersine o buyruk şoňa alıp beýle ki buyruk näme buyruk bolanda näme sen iş etmene eşini giyip sonra polisiýa diýip özüne at beripsin. Şoň üçin olar bir ine cenayet halka garşy edilýän gorkuzýan hatta olar ýönöke bir zat bardyr. Ýoksam seni türmäge basarys. Polisiýan ağzından şu zat çıkan ýagdaýynda o ýoksam seni türmäge basarys diýip bir mafia aýdyp biler size ýa-da bir iş adamı aýdyp biler ýa-da ýene şoňalyk siýasatçysy belki aýdyp biler, mümkin olaryň aýdyp bilme ýa-da mümkinçilikleri bar diýeli. Ýöne milisiýa ýa-da polisiýaň, prokuroryň şoňalyk sözler aýtmana haky ýok, hiç hile haky ýok. Ýoksam seni türmäge basarys, ýoksam seni ýok ederiz diýmek. Türmäge basmak däl, tutmak bilen näme? Wezipelendirilen tutmak basmak eýen başga bir zat. Yok, şol sözleri ulanmak polisiýa edip biljek ýa-da ulanyp biljek sözü de mümkin däl oňalyk polisiýa bolmaly. Yani şol sözü ulanýan olsa kemine o polisiýa däldir. Bilmeýär näme diýeni. Näme diýeni bilen o. Hakykatdan. Yine şol sözü ulanmagyň özü eýen ýanky bir cenayetdir. Ve onları yüze çıkarmak, anıklamak, suutnamalar ya da yazılarla ya da olan gol çeken kararları yeneleri vardır elbette. Ya da protokollara gol çekendirler. Adı geçe bir suutnamadır. İkinciden olmadık ya da onların ondan sonra neterli mesela işlep bilmecek de yönök bir zat yankı psikolojik teste ne dersin onları. Şu yerde men fikrimçe adamın kimliğini görüp böyle de. Polisiya mı ya da bir näme manyak diýilýär. Ne şol görkezýär we Türkmenistanyň içinde şu wagt bilemek 90% belki köprägidir. Yani polisiýa bolma mümkinçiligi ýok. Ýöne test bilen onu suud edip bolýar. Yani psihikasyny barlap görsen şol adamlar. Akyl ýa-da beýle ki bir zat görüp bilmersin. Indi näme geçelik emine howpsuzluk diýdik. Howpsuzlukdan gideli. Milli howpsuzluk var. Yine bir zat var. Indi polisiýa kemine gorkuzmasyn. Hiç hili gorkuzmasyn. Ýönesen howpsuzlugyny da üpçin edip bilmeýän olsa, ýöne aýly bolýar o. Bu näme bir cenayetdir. Yani aýly näde bolýanlygyny aýdyp geçsen. Näme hasar bolýar aýlyny. O aýlygyny alansoň kemine sen bir iş etmeli şu aýlygyň garşylygynda. Yankı hizmeti öndürmeli. Eğer sen hizmeti öndürmeyen olsan, onda sen alan aylıklarına ne cevap verecek. Şu yerde eyyem cinayet başlıyor. Yani bunlar has neme geçip o aylık alıp iş etmemek belli de dursun. O oğurluğa giriyor eyyem. Bunu oğurluğa ediyorlar. Yani şu aylık amalyalar, yine şu aylık alayan adamlarını korkuzuyorlar. Yani halktan aylık alıyorlar. Hazinadan alıyorlar. Haksız kazanç vardı bu tayda yine. Bravo. Ondan sonra yankı mehkemenin işi vardı. Meşhur mehkemelere tanıyanımız olsa içinde sonra görmüş ol mehkeme. Milli howpsuzluk demek. Şimdi men milli howpsuzluk ýönökeje bir zat aýdyn. Şu Türkmenistan'dan daşına çıkıp işleyenler vardır. Yine ve elimizde hiç öyle dokument yoktur. Ne içinde Türkmen yankı toplumu şu näme iş hakkı ya da iş ruhsatynyň näme düşünemem. Yani daşary ýurtda işleýän olsan sen iş ruhsatyny olýa, iş ruhsatynyň içine insan haklarına göz öňünde tutulan, işçi haklarına göz öňünde tutulan hemme haklara eýe bolýan. Olar nämelerden ibaret?
işleyen yerin sana yankı sağlık strahokası bilen üçüne diye ondan sonra pensiyon bilen üçüne diye yine şona menzeşkâ bir yenilikler var. Yani oturma izni değildi. Yaşama için vizan değildi. Şunun üstüne düşüyor. Şu işçi nemesi. İş ediyen yerindeki iş yerine. Yine bu zatlarların üçüne edilmek demek ne demek? Yine ne için elmek hemen işi diyen milli hopsulun. Şu an aydalı yarısı ilatın yarısı da şimdi işler. O yarısı yine ertir bir gün kendi at geçmez Türkmenistan'a dolanırlar ve pensiyaları yok. Yöne bir zat. Bu bir milli hopsuzluk meselesi değil mi? Kemine. Oh. Sen pensiyan yok, strahokan yok. O adamlar ne edip yaşamalı? Türkmenistan'a izne giden sonra. Yani bu meseleni yine aydalık başka istendik bir devlette olsun. Eğer öz vatandaşları dışarı orada gidip işler başlasa 100 binden geçsin şu an. 100 bine yetmene de gerek yok. Şu devletin yani dışarı işler ministri Hökmanı suratda şu vatandaşların köpçülüklerin gidip işleyen yerine gider ve şu yerde şu doğru yani dokumentli işlemeli, pensiyalarının yatırılmalı ve sağlık nemesinin strahokalarının düzedilmek için edimler olur. Sebebi olan öz interesinde, istendik devletin interesindedir vatandaşları pensiya alıp bilsin. Pensiya almadığı adam ya da aile almadığı adam, o nemediyse adam yani hayvan değil o, adam olan için adamın yani toplumda ne var? Alışveriş var. Pul veren önüm alyan. Şimdi bir adamın aylığım yok, pensiyasım yok. O önümü ne edip alıp biliyor. Ya oğurluk etmen ya da adam öldürmen oluyor. Oğurluk etsene ne yememişsin cenayetmiş. Yani imen içmen yaşap olan o var. Yani yine bu da yani mehemenin etmeli işi de fikir edenler. Sebebi bu milli hopsuzluk meselesidir. Etmeli olsa. Etmeli olsa etmeli işi şu. Hmm. Dışarı yurtta kimine neçe adamın başına ne yankı bedbaatçılıklar diyelim. Bedbaatçılıklar olsun, problemler olsun. Neçe vatandaşın başına gelendir. Nerede şu yerde devleti gördünüz. 300'e Devlet yakından kuruluşu ölen adam vardı. İnverkis ölenler. Son 2 yine yılda. olur güçlü hava yine diyemiz. Güçlü olsa in olmanda bir 10-15 adama çıkardılar. Yani güçlü demek ne ama devlet elbette devlet güçlüdür. Yani devlet olsa güçlüdür. Ukrayna'da uruş oldu. Yine Türkiye'nin nemesini görün. Hem diplomatikası yani Ukrayna'dan vatandaşlarını çıkarmak için gece gündüz işlendirirler son için. Hatta Ukrayna'daki vatandaşlarına yöre telefon numaralarını, adreslerini hemmesini alıp çolurlar her saatte can edip birleşip durdular. WhatsApp'tan mı beyleki nemelerden SMS yoluyla haberleşip durdular. Yani nerede ne edip gelip bilen ve Ukrayna'da şolan yani pasolostvası şol işleri Türkiye Dışarı İşler Ministri ile birlikte yola koydular. 3-4 günler televizordan ama bunu verip durandır. Ukrayna'da hatta haberciler yine haberci olan olsun, jurnalist olan olsun. Bunu Ukrayna'nın içindeki yine Türkiye jurnalistler etti, haberciler hem etti. Ukrayna'nın içinde işlep görenler vardır, okap görenler vardır. Yine şolarla haberlaşıp, şolarla efire çıkıp yine yağdaylara düşündürüp yine şunyalık yağdayımız var, yine şunyalık edilen işler var diye. Yine yani bu işi diyenimiz yine şeyle işleye de bu işin işleyişi. Bu iş demek korkuzmak bu iş değil. Şimdi Türkmenistan'da şu gün dışarı yurtta minglep adamın başına her kili dert gelip bilye hiçbir yerde devletten kömek alan yeriniz yoktur. Olan etmeli işi şu. O yerde siz barıp onlardan hayiş etmek değil, talavı edip bilin. Yani sizin talavınız olmalı, onların yerine getirmeli. Başka hiç sanırım. Mümkün değil. Yani göremiz yokta şu hemen. Yani milli holsuzluk var olsa yani güçlü diyen olsalar arkada diyen olsalar yine edilmeli işler. Yani bu işleri edilmedi. Daşında istendik ziyan gören adam vardır. Yani şu yağdaylardan koronavirüsünden böyle vuruş olsun hem yağdaylarda ziyan gören vatandaşlar vardır.
Yine şol vatandaşlar ertir yankı näme sebäpden şol güne düşündükleri için bir arza verip bilerler. No. Sebäbi sorulmalı. Kemine hukman suratda zatlar sorulmalı. O ya da neme var da aýda yine birgiden konsulluklarda para alýarmışlar da. Sen sadece yok şu her dokument başına $28 öňal bir möçberi var. Alýarlar we kiftansiýa da beren oklar. Nira gidiýär. Indi şonuň täze Türkmenistanda barlanjak da şonuň iýizi. Nira gitdi pullar şonça. Näçe dokument dogrulandy. Bilinýär da ortaça bir hasaby ýene bir zatlar çykjak da. Soň onuň iň bärkisi şo taýda da o iş zat edip bilen oklarda ýaky. Gaçjak ýeri ýok. Olaram hemmesem nämäň içine girjek. Da ýöne bir zat var, ine olaryň şonça alan pullary gaýtarylyp berilermi diýilen owa sonra çykýar, ona owa bilip bilemok ýöne kanunlaşdyryp owa hazyna geçirip bilerler. Säa onuň bu edil para ýalak boljak da belki. Näme üçin diýip sorasaň ine şunu ýal bir zat var. $28 berseň şu gün o düze diýerler. Bolmasa da ertir gel diýärmiş de. Olam ýa itiň ölen ýer diýip at goýaly buňa. Ýa Istanbulyň iň uzak ýerinde. Men şo nämäni Gatygowy bilýände Göktürk tarapa men kän gitdim. Tanışlarım var. Gaty uzak ýer. Indi şo taýa gidip gelmek üçin bir günüň aýyrmasaň bolanok. Mümkin däldi. Indi şonu pulny häzir berseň owa ýa häzir berseň däldi, pulny berseň häzir owa çykaryp berýäs diýär. Soň häzir almak üçin pul berýär. Bu eýem bir para girýär. Bu para bolan üçin owa bu adamlar ýürüýte berýär-de. Ýöne bu pulun alynanyny belli. Indi o pul owa nira ederine. Ýöne bir näme. Edilen jenaýat iki tarapdan bar onuň içinde. Indi şoň puly hasaplanyp çykarylyp gitjek ýeri elbetde hazyna bolar. Hazynadan hem näme edilýär? Täze Türkmenistan dikeltmek üçin kän pul gerek de ýa Türkmenistanyň puluny çar tarapa nämetdiler? Göçürdiler. Her ýer, dünýäniň hemme ýerinde Türkmenistanyň pulu var. Şo zatlary o dikeltmeli. Soň ine ýanky meheme, polis ýene nämeler var da. Bularyň ýanky eden işleri ýürüýte bilip edýärler. Näde bilip edýärler? Säa işe giren wagtlar para berip girýärler. Ve para berende de şu beren pulny da o çykarjaklaryny bilýärler ýa-ni. Näme ýol bilen? Korrupsiýon ýol bilen. Bularam bilip edýän işini. Ondan soň bularyň jezasy bolja ýa mesmälim bolupdyr. Jezasyz bolup bilen o. Bu bir tarap, beýleki tarap bar ýa-ni gorku tarapy iň esas tarapda bularyň edýän işini. Ýa şol para berip owa soň beren parasyny owa 10 hissesini belki 20 hissesini o adamlar gorkuzup almak üçin edýän sebäbi nähil baglanyşy. Para berýär. Soň o adamlardan pul almak üçin gorkuzýar. Bu adamlar gorkuzmaga ýa-ni gelmişekler vardır. Şolaryň işine gidýär-de. Gelmişekler o gorka halk isleýärler. Şonuň ýaly bir düzgün tertip gurulupdyr. Indi bu düzgün tertibiň içinde hemme kim bilip orun alýarlar. Bilmän orun alma mümkinçiligi ýok da bu taýda. Bilip ýa-ni halky gorkutsaň pul ýagýar. Pul çykýar. Bu nemeleriň şatlanlaryň bir nemesi var da. Bir elif diýär-de o kiçijek jüýje adamlar bolýar-da soň şonu. Ursaň ağzından altın çykýar da şonu ýaly bir nemeleri var.
halk ertekler vardı olarım. Ularım şonu alıyor ya aydın halkı. Yani korkusan ursan pul çık ya. Geçen bir yercan edip baba gurrun ver ya. No, Gater ve dedip diye çağalarımı korkuzup vurup dururlar diye de. Şu ağrın almasam bolan ok diye yurda varan son. Ve her gurrun vermezse gurrun verir yal değil de edilen zatlar. Şonun yal bir yağdaylar var. No, Buların ediyen işler şol. Hem mesela bir işin içinde. Yani meheme deydi, prokuror deydi, hakim deydi. Hem mesela bir işin içinde bilýärler, bilgeçliğini edýärler. Soň bularyň o cezasy o hökmen suratda boljakdyr. Ýani illüstrasiýa diýip at bar da. İllüstrasiýasy ýene şu günlerden, şu ýerlerden başlaýardy. Ýani edýän işlerimiz häzir umumy ady berilýär. Ýöne içine baran soň şu jenayat işlenlerim o hemmejesi bellenilecek, tapılacak bir-birden, yeke-yekeden. Yani da yurdun daşına o kaçıp gitme mümkünçülüğünüz hem yoksa eden cinayetleriniz ortaya çıkarılsa, yani cinayet edenliğiniz suud edilse, izinize kaytarılıp berilýäňiz dünyanın neresinde bolsaňyz. O taraf var. Yani nemäni gowy barlaýasdy öňünden. Şu cinayet edenlerim o bir goranma kaçma mümkünçülüğü var mı deyip bir yere gizlenip saklanıp bilerler mi diýilen bir näme sonra ýasta. Onňaly hiç mümkinçilikleri ýok. Yani kaçan ýagdaýlarynda da tutup getirip bolýasa eden cinayetler ortada. Şonuň ýaly bir Kemine o ýagdaý bar. kaçan indi käbir döwletler var. Ünsüren o zada ýene olan pulu yetermiş o döwletlere kaçmak üçin. Misal üçin Yani ýene Saudy Arabistana diýenme. Şoň ýaly yerlere kaçıp bilerler. Ýöne ona da bir zada aýdaly ýene mi-2 gurulýa da häzir. O gurama diňe anyklama işi däldir. Ceza verme hukukan boljakdyr. O edarada özünde ýene şol milli hakyky milli howpsuzlukdyr. Ertirki geljegi del, geçmişte de azar verip ýa-ni millete ýa-da halka diýeli, ilata azar verip ýine neslin geljegini uğurlap, sonra daşyna gidip arkaýyna oturan diýip pikir edýän bolsalar, mi-2 ona ýani men pikir edemem, ol adamlara uğurlan pullaryny olandyrar diýip hiç näme ýani. Mümkinçiliğiniz ýok. Açyp bilersiňiz, ýöne pikir etmeň, täze ol Türkmenistan guruljak ýani milli howpsuzlyk guruluşy var. Şu mi-2 diýenimiz. Ol häzirki milli näme şu kemini häzirki Milli İstihbarat Institut. Yok, häzirki Türkmenistan'da Meheme. Türkmenistan'da meheme meňzetme onu. Düýbünden deňeşdirmem bilmeýän ýaly bir zat däl olar. Neme soňam görünüşe görä konstitusiýanyň daşynda işlejek, ýani onuň bir san konstitusiýasy boljak bir maddasy döwletiň howpsuzlygy. Yani döwletiň, milletiň howpsuzlygy. Olaň territoriýasy ýokdur, Türkmenistanyň içi daşy diýip durmaz. Ine ona maýdaly sebäbi Türkmenistanyň içinde bolmandyryp daşynda şunça iş edip bilýärler. Hiçbir resursam ýok. Öz resursu ýa-ni öz tap bilen resursu bilen işleýär. Ýöne täze Türkmenistanda okman suratda ýa-ni hazinada ýa-da gelen saglytlardan olan belli bir nämesi bolar, paýy bolar diýeli. Olaň diýende olaň der, onuň diýen, böyle bir institut guruluşdur. Döwletiň ýa-ni iň esasy tümlerinden biridir. Şoň üçin gaçyp bilersiňiz elbetde, o şu wagtdaky bilginiz bilen, şu wagtdaky aklynız bilen kaçsalar hem cezasy artýar ona bilýärler. Kaçsaňyz ýa-ni suudi işi bolmaz. Aýdy. Dinleje adam bolmaz. Ýa-ni günäkärdigine ýen boyundan alýar da kaçyp. Näme erip onu suud edip bat ýetirip ýa. Şoň üçin olary kemine olan oğurlan pulu ýenesi o pullaryň hemmesi pul gazanyp bolýandyr ýöne beren ziyanlary bardyr, hiç haçan dikildip bolmajak tebiğata. Ondan soň ýa-ni neslin yetişmesi, 3 nesil Türkmenistanda yetişendendir, aralar kesilendir, tarih ýok edilendir. Yani bu Gaterwet zat ýa-ni esiriň dargamagynda kemine Orta Azia
Belarusiýalyk yerlere seretip şo ýerdäki adamlar bilen gürleşseň esir wagty gowuty diýerler-de. Mao. Ýöne Latva, Litwa var. Yok, Estonya var. O taraf Pribaltika diýip. Pribaltikada näme diýerler? Esirde gowutumy diýse ýok diýerler-de. Näme üçin diýse esirde bizde hiç hili pikirimiz ýokdy diýer. Yani pikir ýokdy diýer. Şu wagt bizde iň esasy, iň gymmatly zadymız mine azatlyk aldyk diýer. Azatlygymız olan soň diýer biz diýer taryhy diketdik, taryhymyzy bilýäs diýer. Yani adamlar göz açılıpdyr. Ýöne beýlekiler esir gowuty diýenler entegem göz açylanapdyr. Sebäbi şol sistema dowam edip gelýär. Kemine. Indi bu zyany näde düzeltjek bolýarsa? Ýöne koýulsa. Hatta yani propagandistler var da aýtdyň da propaganda edýän adamlara näde ceza bermelidiň. Propaganda edýän adamlaryň günäsini suud edip bilmersiň, sebäbi oň ýaly jemgyýet ýok. Hakykatdan oň ýaly jemgyýet ýok. Käbir ýa-ni özüm Orson kinolarynda var. Ýa-ni Bulgakowyň kinosunda var. Şu ýerde hakyky nämäni suratlandyrýar-da. Adamın beynini ýykaýarlar-da, beynini ýuýarlar. Hatta ulanýan sözlerden bilen ok, näme işindigini bilen ok, näme diýdiňi düşünen ok. Ýöne beyni ýuýarlar-da. Gorkýan diýen ýalykda mysal. Ine şol beyni ýulan adamlary ýyzyna getirip bolan okda. Gaýtaryp alyp bilen ok. Mümkin-de. Onu hatta nämede de aýtýarlar, ol ýanky näme bardyr? Demirazık Koreýada. Yine plen düşýär, Amerikan soldatlary. Soňşolar aýdaly 10-15 ýyldan soň izne Amerikaga giden soň Amerikadan ýene gaýtardan izne gelýärmişler. Demirazık Koreýa. Daşarys diýe edil doza hyal diýermişler. Sebäbi eýem ol şol hemme ýalanyň içinde ýaşayan adam soň hakykata çykan wagt hakykata alışyp bilmeýänler. Yine Türkmenistan'ın içinde de yine şol edilen işler yapıyor. Nämeler? Ýöne beýlek tarapdan ogurluk edenler var. Korrupsiýa işleri, ondan sonra halky gorkuzanlar, ýa-ni terrorist toparyň içindäki adamlar var. Olar özleri kabul etsin etmesin tapalıyor. Gorkuzan olsa teröristsin. Onu kitap alıp okap göre. Kaysın. Yani düşünmeyen olsa. O teröristlerin edilmeli işi men pikirimçe kendim kıyın meseleden yani cezasın ve onları soğutmama görkezmek olan eden işine. Mesela hem mesela öyle yaptı. İyisiniz var ya. Bizde kıynansak da entegrem adamlar düşünüp bilen o istendik edilen iş yani izahdır ya da. Yani suud edip böyle her bir adamı. İzni izarlasan. Ha. Yani bunlar ona geçtim. Hem mere gol çekişiyorlar. Kimin? No. Dinle telefon ettiler. Can eden o adını aydıp bilen nokta. Ne hemen işin adımı aytsam bilemesinler. Aha sen hem mere gol çekiyorsun ha. Sen etdiğin işin hem merde arşivlerde dur o etdiğin işler. Özüm hiç kaysın şol arşivlere barıp bilmeýäňiz. O arşivden başka bir ýeriň elindeler. Ýanky öýe gelip baba şunýaly hawa gelmeseň bolanok sen kim diýse ay men aýdyp bilemok. O hukman däl şunýaly diýen işte sen eýem diýmek bir kanun bolýanda. Aýdyp bilmeýän bolsaň haýsy bir ýanky resmi taýdan ýanky wezipelendirilen adam adyny aýdyp bilmeýär diýmek resmi däl. Arkasynda duran hem döwlet däldigini bilýär. Umuman adyny aýdanok ýanky biz nemämiz o içinden göne habarlar gelen soň gizlenip o ýaşajak bolýan gizlenip işlejek bolýarlar ýanky polis nemeler o hemmesi belli ady soňa ýene bir olar üçin bir neme var, erwet habar var. Yani şu daşynda gezip gören halkyň ağzyndan batykany eşitdik-de. Barsam ine şu pelança milisiýa var diýe, olaryň nemesinden aýdýanda milisiýa diýip. Pelança milisiýa var, şu pelança milisiýany barsam o ýaşatjak däl. Diýe. Näme boldy? Ay şu bir zat üçin o meniň dogamy öldürdi. Türmäge gitdi şoň üstü bilen, ýa-ni tökmede atyp türmäge gitdi. Türmeden hem ölüsi geldi. Ýene bir zat şonuň ýaly gatykän-de, onan barsyň. Ýa bular bilen
Soň ýurdun içine baran wagtda halkyň elinden alyp o suud etmäne de goýjak däller de bulara. Halkyň özü goýjak däl. Yani şo zatlara düşünýärler. Şonuň üçin iň azyndan iň bärkisi şol adymyz bir çykmasyn baran ýerimizde diýär-de. Ýoksa hemme ýerde barlan ýerde atlary, o suratlary, hemme zatlary. Gelip durýarmyz, hemme zady görkezýän duramyz ok. Bir düýpli izarlanmam durlan ok. Yani adamlaryň özü izarlaýar, düşmanlaryny izarlaýarlar. Ýani bunu pikir et, indi şu at ýurda barsaň, her milisiýanyň ýyzynda diýeli 3-4 sany öldürmeni bolsa, öldürermen diýeli ýa-da. Bunu nädip o suda çelli getirip biljek her polis işgäriniň arkasynda 3-4 sany şonu ýok etjek diýip gören adam barda. Kän 3-4'ten kän. Ama ortaça 3-4 diýip kabul etsegem ýanky suud etmäne ýetirmeýärler. Erwet tarap ýa biz O kemine yani onluklar işlemeli diýse onluklar olsa belki şoňa biraz öňüne geçip bolar. Bolmasa yani häzirki şu Türkmenistan'ın içindeki yani sahne arkasındakiler o prezident beylekse bilemek olur. Unanıp bilmen oturuyor. Nämet çenilmen bir ülkeşmelik olan ýagdaýda. Yani beylekler belli başça belli de. Hiç hili resursu veya programması elinde yok. Şoňa alyp bir yani ekstraordinarny bir näme çykan ýagdaýynda nädip öňüne geçip bilersiz diýip. Hiç hili yok. Şol gazı nämäni çykar oturan adamlar var. Çoban elinde hiç bir şablon yoktur şoňa ýagdaýa garşy bir zatlar edip bilmem üçin. Tejribesi de yoktur. Şoň üçin ýa-ni näme bir şoňa bir mesele ýüze çykan ýagdaýynda ýa halkyň özü gönüden cezalandyrma işine geçecektir. Olan gowzat däl men üçin näme aýdaýan sebäbi eger biz bir medeniýet bolajak bolsak onda medeniýet kada kanundan başlaýanlar. Mawa. Ýöne yetkiler Vatikan olur yani polisiýa beýleki ola adamlar erwet tarapçy olmaklar olsa belki ona biraz geçip bolarsa olmak eýen kollektiw bolýar, bilelikde hereket edilýär, bilelikde hereket edilen ýerde bir adamdan akly biraz üstün bolýar. Akylly bolýar. Iň olmanda tutup saklar. Yani ondan soň onu ýok etmek meselesinde, öldürmek meselesinde ýa-da ýine atyw cezasy alyp ölüm cezası yine demokratyanın meselelerinden beri ölüm cezası vardır vatandaşlar. O ervet zat değildir. Yani ervet diýerler ölüm cezası ervet. Yok sen kanunçuluğunu dikeltip bilsen. Dikeltme üçün gerekli olacak käbir halatlarda. O şol olmasa soňra hem öňünden çykan öldüren o sen. Yani ölüm cezası öňünden çykan ölüm cezası verilen ama beren adam şoňa jogap berýär. Ne ölüm cezası kararyny çykaran adam şoňa jogap berýär. Eger ýalňyş beren bolsa ertekmin özü şoňa wagtda durýar. Yo soňra näme bardy? Ölüm cezasyny alan adam muň eden işini birinji göz tutmaly. Onuň ölüm cezasyny almagy mesele däl. Näme üçin alypdyr? Näme üçin ölüm cezasy berilipdir şoňa? Şoňa sebäpler näme üçin berilipdir? Gyzlar zorlapdyr ýaş 14-13 ýaşyndaky gyzlar ýa-ni polis. Soň tökmed atypdyr. O tökmed atan adamlary tökmeden näde batýar? Onam gürrüň bereli. Gyzlara birinji zorlaýar, soň başga biriniň üstüne. Ýa-ni sesi çykmaýan, garyp, belki ýa-ni düşman hasap edýän biriniň üstüne ýönkäýärler, tökmed atýarlar. Şu gyz şu zorlap diýip belki gyzam gorkuzýandyrlar. Şul etdi diýip boynuňa kol çekdirýändirler. Soň şo sebäpli gidýär, soň şo tökmed atylyp gidilen oglan ölüsi gelýär. Indi şu polis işgäri näme edilmeli? Ölüm cezasyny almakdan başga çaresi ýok da bulan. O näme ýok ýani akıl berdi eger akıl işlejek olsa böyle ölüm cezası verir. Ara saçılı iş yok, sonra bol hayvanlar kemeyle. Bu näçe adam yok edildi, öldürüldü. Türmelerde, yenelerde. Onu kurban nedeni var. Bunlar hemmesi bilelikte de.
Oo. Näme üçin eden işine cevap bermelidir bir adam. Ha belki Kurban olayım ağzından çıkanam derdir şu kızlar zayalan zorlan deyip. Doğru değil mi? O, Tökme atın beylekleri deyip. Belki ağzından gönümeli çıkan derdir. Yankı qorancak olsa şonu suudam edip bilmez. Yankı üstümüzden basış geldi. Yokordakların buyruğu Yok deyip. yok o tapal yok emin olan birinci gorancak nämesi buyruk yok oradan buyruk deyip näme etýärler. Özlerem işleş indi prokuraturany göz öňüne alyp prokuratura kanunçylyk konstitusiýa iň ýokary derejede bilinýän we hormat goýulan ýeri bolmaly. Yankı kanun boýunça Doğru. hareket etmeli. Yani birinin Hava. buyruğu boyunca değil de. Sana buyruk geldi deyip sen näle prokuror bolup bilýän bana buyruk geldi şonu etdim. Sen bolem Türkmenistanda 30 ýyl soň 30 ýyl öňeme ýok destir döwrem ýaly prokuratura diýip ağzynda doldurup aýtýarlar. Ýöne prokuratura näme diýlen bilen oklar o prokuror bolup berenlerine şu mümkin. Bilen oklar näme diýen. Prokuror bolsaň sen näme buyrugyny alýan? Ya sudya bolýan bolsaň nirden buyruk alýan sen? Ya da buyruk kanun var. Kanun bilen işlep bilen ok mu? Buyruk aldın mı? Değil mesela program da sudya da der. Yine buların ýagdaýy şol ýankı polis işgäriniň üstünden misal berildi. Ýankı prokuroram, häkimem, arçynam hemmesi hem şonuň içine girýär. Ýankı eline ýankı şolaryň içinde iň esasanan bir arçyn barmy kan diýen arçynlaryň ýankı şo taýdaky wezipesi has neme halk bilen şol terörist hökümetiň arasyndaky nemäni gorkyny berýärler hemem izarlaýarlar halky. Gaty ýakyndan izarlaýarlar bir zat etmeli bolsam şolar ulanýarlar da ýa-ni özlerini ulantdyrýarlar şol. Arçynlykda işleýänler. Şolar hawa agyr bolarmykan diýen nemelere. Goranma mümkinçilikleri ýok da. Yani kanun tarapyndan hem goranmana ruhsat berilen ýagdaýynda siz goranyň adwokatyňyzy hem tapyň, isleň daşardan getirin, isleň o içinden tapyň. Ýa goran diýsen, öz goran bilmeýärler. Ýa edýän işler şo derejede agyr. Soň indi beýleki Kemine men olara bir näme öýreňe goranma üçin täze Türkmenistanda suda gelen wagt aslında goranyp bilýärler. Olan ýöneköý bir näme bilen olan ýaşy yetkinjek ýaşyna ýetmedik diýip goranyp bilýärler özleri. Yine de çağaları var da yetkinjek ýaşyna ýetmedik diýen çağası olsa o näle kanun esasında näle ne çäre görülür bilemek ýöne ýaşyny olan akyl ýaşy kemine 7 ýaşynda 8 ýaşynda hemmesem şo ýaşda. Sebäbine islendik sen özüň ýa uniwersitete gidensiň uniwersitette tanaýan ýanyndaky ýoldaşlaryň, muallimlaryň bardy. Şolam islendik diýme dünýäň puluny, dünýäň wezipesini berip ine şunu sen urmaly diýsen baryp urarlarmy? yok mümkin däl. Näçin urul diýjek de. Näme üçin urmaýa kemine sebäbi olar yetkinjeklik ýaşyna ýeten, ýa akly huşy ýerindäki adamlar gidip pul üçin ýa-da wezipe üçin adam öldürmez. Mümkin de. Ne sen özüň daş döwrüňe seredip göräýin. Ýöne 5 ýaşyndaky çağa gidip öldürdiýsen öldürerse we bilen ok näme diýen. Öldürdiýmersiň ine şu ýa eline aruja ýa ýara berip ine şunu atýan diýse ol atar. Näme boldy diýse atdyň elin ýykyldy diýip gülerim. Sen bilen ok ölen ölmediğini. Şoň üçin edip biler çağa onu. Çağa entek dolu ýa beýniň öň nämesi gelişeni ok, ýetişeni ok entek. Şoň üçin edip biler. Şoň üçin olan hemmesi aýtjan 7 ýaşyndaky ýa-da 8 ýaşyndaky çağlar diýip özlerini gorap bilerler suutda. Hemen türmesi. Hemen cevap gelsiler. Biz bilemiz o biz 7 ýaşyndaky çağlar diýip aýdyp bilerler. Şoň üçin telewizorda ýene de ýa ministrden ýenelen çykyşlaryny görýände şonu gürleýändendirler ýa-da bir makala yazan ýeri nämesi ýokdur olar. Yazıp bilmeýä çağlardan näme garaşýarsyz? Yani akyl nämesi meniň ona aýdypdym olan kemine şu çağı ýa 7-8 ýaşyndaky çağlar. Belki 5 ýaşyndaky ama bir adam ýazyp bilmeýär. Sebäbi olar ene öwredilen bir zat var, okap bilmeýär diýip näme üçin aýtjan? Okap bilmeýär, okan nokta. Sebäbi okap bilmeýär, o harflary tanamak, okap bilmek manysyna gelen o kemine. Ne harflary tanadym ama okap bilýär. Ýok, entek okap bilýän diýmek däl o. Şonu düşünmeýän bari okap. Okan zadyna düşünmeli.
Okan zadımdan yadam aldı. Elke bir adam 3 sayfa 4 sayfa Okan son yadam diye de. Onu hemen okuması oldu. Şimdi Okan Planov sever yine politsiyası, yankı mehemesi kemine istendik birine ertirpi bir mümkünçülüğü olan da birleşen o altın sorarak ne hemen oynanıyorlar. Yine istendiği adamı 3 gün tutup bilmene hakkımız vardı yani. Näme esasında yani. Hiç esas gerek değilmiş. Kanun esasında. Şoň ýalyp bir kanunları polisiýa diye. Ha, ya polis olmaň yeterli mi? O Ha, polisiýa polis bolsaň, esas şol mu ki? o Bular istendiği adamı, köçeden geçip baryan istendiği adamı yankı şüpheli deyip 3 gün saklap bilýän diýerler. yani o saklama için bir polis o bolmagan şert diýene polisin ýanynda da bir neme çıkmaly, eline bir kagys berilmeli yani prokuratura tarapyndan. Haýsy kanun bozupdyr, näde bozupdyr şüpheli. Indi näme geleli? Meheme geleli. Hı. Mehemen işine seret. Indi düşünce seret. Onun kellesindeki öwredilýän zada seret meheme. O kaplanoklar olara dilden aýdylýan kimse sebäbi o kasalar oň ýaly ýazylan ýeri ýokdur. Hava olaryňky esas dilden gidýär. Yani. Dilden aýdylýar. O kan oklar men hayran aldım. Indi mehemen nämesi şu? Näçe 200 adammy 2000 adam için öldürüp bilýärmişler. Halk ayaklansa. Bu zatlar gülküdür yani olur şoňa unanýarlar. O hakykatdan hem o neme de ine milli howpsuzlyk dogry dälmi ady? Näme etmeli? O halk öldürmelmiş yani. Öldürüp bilýärler. Hakkımız var diýerler. Ine o ildeşler o kim öň hereket etse şol gazanýan ýaly düşünşüm boýunça bu işte. Kimiň sany köp yani o taýdan sonra o alýa. Yöneline kemine hazır yolların yapıklığı yenesi sebepler vardır. Yenen bir sebep var. Yankı berden giden yankı aydalı vatandaşlar Türkmenistan'ın içine baranda Türkmenistan'ın içindeki şu hattaki polisiya ve milli howpsuzlyk olan hemmesi bilelikde birbirinin nämesi uzantısı diýen olur. Yani bir gurama olur aslında. Şu nämen goranyp şinedýärler-de kıramlıklar gorany diýerler ve gork mekanizmi bir atylan aýdylýar. Yo bular hawa soň halka diýär-de. Iň daşky halkalary bu ýa-ni nemeleri ýöne iň içindäki halka ýa goraýanlar orsetden gelenlermiş. Akrana diýileni esasy Türkmen däl köpüsi bar içinde ulanýar ýöne protokoly, düzgün tertibi, jogapkärçiligi hemme zat orsetde bagly. Hawa ine garşy görüşlen wagty şolara garşy görüşüljek esasy aslında. Ýöne ara girip ýa-ni türkmen nemeli näme diýeli türkmen ganly diýip aýdyldy. Türkmen ganly o ben polis ýene bir zat diýip o halkyň garşysyna çyksa o diýmek ýa-ni terrorizm ýanynda da o halk düşmanlygy nemesi işlenjek bularyň o soň neme gidýär o eger türmäge basyljak bolsa da diýir galyp bilse de şol neme halkyň garşysyna çykandan soň 300 yıl, 200 yıl belki türme nemesini alacak da. Yani ömürlük deyip hasar vermeli. Näme var ki ene şu polisiýa meheme şu gün ýa olan eden ýa seleksiýasyndan soň Türkmenistanda daşındaklar içine giren ýagdaýynda şolary näl diýen ýa social order diýerler. Ne şonu üçin etme mümkünçilikleri yok. Ya, o cemiyetçilik düzgün yankı. Cemiyetçilik, şu cemiyetteki şu günkü düzgünü saklamana mümkünçiliği yok daşındaklar içine gitse. Sebebi bunlar daşında hem köp zatı gördü ve käbir pikirini aýtmany öğrendiler da. Pikirini aýdyp bilen adam Türkmenistan'ın içine girse, olara karşı polisiýada mehemede hiç sad edip bilen o. Sebebi o adamın pikiri var, yani şahsiyet. Ve şu yollar açılsa içeri katıp kendi şahsiyetler girecektir. Yani kişiler girecek. Sağın değildir onlar. Ona bir batı olur düşünyenler. Mesela daşında hak hukukunu dile getirip bilyenler ve öğrendiler onu. O zaman neme de vardı yine. Aeroportta da bir azırak geçenki nemede gohlaştırlar ýaly. Çekeleşme çıkıptır.
Şol ulanıp gidiyor da bu zatlar yani şondan korkuyorlar. Yani yurdun içinde varsa o yurdun içinde beter. Yani bu adamların yani yurdun içinde maşgalaları kaldı, çağaları kaldı. Näme bolup näme goýan belli däl. Käbiriniň çağası kesel, käbiriniň aýaly ýitirim bolupdyr. Ýene biriniň o ýene bir zady bar. Yani ulu meseleler. Yani bir adamın o durmuşunu keskitlecek meseleler var da bu taýda. Böyle ýolum ýapyk bir tarapdan. Ama soň näme boljak? Indi näde bu açacaklardan bilen häzir bir açma bir proýekt bar. Ýuwaş açmak diýär. Ya ýuwaş açmak başartma sebäbi näme bardyr? Ol suw daşjak wagty birinji ýuwaş akyp başlaýandyr. Onu kontrol edip bilmeýäňiz. O soň bolsa daşandan soň kontrol edip bolmaýar bu zatlar. Yani boljak zada o demetmäne gerek ýok. Gön aýdy bermelise, onuň garşysynda göreşip bilmeýärler, o güýçleri ýok taýda göreşmäne. O zatlar başartmaýar ýöne ine ýollaryň ýapyklygynyň esasy içindäki şo orus nemelerdir, hramflar, ýene nämeler, şolar goranmak üçin ýapýar. Yani orus şo taýda guran sistemasy bardy 30 ýyldan bäri işläp duran. Türkmenlere zulüm edip. Indi şonuň üstü açyldy. Şoň üstü açylan soň näme etmeli? O ýollary ýapmaly, bir o ýollary ýapan wagtyňda şol aralykda bir çözgüt tapmaly. Bu türkmenlere o gördük bir onçadan bir mal däl eken, ama bir kellesi işlese açylyp gidýän eken diýilen bir neme girdi häzir şu atlarda bir düşünje var. Ya indi şoňa bir çözgüt gözleýärler. Şoň ýaly bir ýagdaý o nähil boljak. Indi aýdyň beýleki meselemize geçeli. Indi halky ýoldan adaşdyranlar meselesi. En kıyın mesele. Yani misal üçin şu halkyň häzir o ýalňyş zatlara dogry diýmeginden däki sebäpler de ýa-da o bilibem o şonuň dogrudygyny aýtmaýanlygy gyrada durup. Yani şolaryň o jezasy o gaty neme bolýar-da, näme abstrakt bolýar. Misal üçin olaryň jezasy hem döwlet derejesinde neme ediljek. Misal üçin polis işgärleri halk tarapyndan o arza ýazylyp neme edip bilinler. Ine meniň gawşunymy şu etdi, buny beýletdi, ýene bir zat diýip o şonuň ýaly bir dawalar bolar. İşlener ýöne. Yani halky ýoldan adaşdyranlar bardyr häzir. Misal üçin ýakşy goşunup diýär. Yani yurt hamala gaty gowy bir ýermiş, ýaşalýan ýermiş. Her gün şady horluk şon ýaly bir zatlar görkezýär, yani sosial mediýany ulanýar şo maksat bilen. Indi şunun jezasy o näme bolmaly ýanky? Hasaplarlar görerler şonun berýän jezasyny näme diýini düşünmek gerek-de. Yani halky ýatyrmak, oýandyrmazlyk. O şu ýalňyş zatlara da bu çykýan ekranda o şu zat o ýalňyş diýen ýa-da şu zat o ýalňyş zata dogry diýär-de. Soň o halk ikirjenden ýa-ni şonuň netijesinde de o halkda o çüýreme meýdana gelýär. Yani düzedip bolmajak ýagdaýa gelýär-de keseli, jemgyýetiň keseli. O indi şo ýagdaýda indi ýakşy goşunuga näme edilmeli, nähili o jezalar alar. Haýsy neme boýunçalar. Bu ýakşy goşunuk bunu eden wagtda ýene de şo hramfy ýa-ni orslaryň kürsüsine güýçlendirmek üçin goşudurmak üçin daýdan ýa güýçlendirme hakyky manyda edip bilen oklar ýöne şol maksat bilen edýär ýa-ni niýeti bu taýda önemli-de. Şonuň ýaly bir misaly beýlekler bar ýa-ni Cemal Zaparowa diýdi. Ýene näme beýlekler bar atlaryny bir-birden aýdyp durmaýyn. Soň munyň ýeneden o bir tarapynda da ýokary okuw jaýlar bar. Ýokary okuw jaýlary bular ýöreýte sistematik görnüşde halky
nemetdiler, jahillaştırdılar, sowatsızlaştırdılar. Görýte. Bularyň hem has başgaça we has agyr bolmaly görünçe göre. Şonuň ýaly bir ýagdaý. Olan eden işi yine yankı cevapkerçilik diyen yere gelirse cevapkerçilik men fikrimçe hemen mirası yankı komünizmin mirası cevapkersizlik şolardan kazanılıyor ben bilemem. Türkmen'den yazıp bir neme yok. Türkmen tarih meselede var. Eden işine cevap verip bilen ve şu cevapkerçilik göz önünde tutup edim etken bir tarihimiz var. Yani şu komünizm ile yani orası geliyor ondan sonra cevapkerçiliği yok dilinde. Yine köbürde daydım ki yine sen Türkmenistan'ın tebiatı vardı yani birinci klasdan başlayıp öğrenen son. Hele oradan tebiatımız var. Doğru mu? No. Şu düşünceni verdiler yine oradan tebiat mı Türkmenistan'ın tebiatı gaytin tersine katı yankı sert bir tebiatı Türkmenistan'ın. Wagşy nemesi var şeýleler wagşy. Diýende bu wagşy yankı çöllük, gurakluk, su yoktur Türkmenistan'da. Şoň ýalyk bir tebiatymız var. Ol tebiat indi gowy erwet tarapy däl, ýöne öğretilen wagty geografiýany dogry öğretmeler bizim hiç gaýsyny geografiýa bilemiz. Türkmenistan'ı biz bilemiz. Ýalňyş bilýäs. Suwa baýmyşyň nämemişim Türkmenistan. Näli suwa baý gäm göremok men Türkmenistan'da. Suwa baý diýmek gämler gezip. Ýa-da her şäheriň arasyndan bir kanaldyk geçip duranok. Kanal yok, yankı nehir yok. Näli suwa baý döwlet. Suwa baý döwlet ýöne %80 çöl diýerler. Yani nädir bu ikisini bir araya getirip mektep programmalarında berip bilýänler men hayran bolýar. Muallimler onan ýaşama ve her bir adam onan ýa. Şol zada. Tebiatımız o tebiatımız var diýip käbir suratlar vardır. Dağlık yerlerin suratları. Yani o näme Türkmenistan 2-3%'lidir. Indi alın şol yankı tebiatın odan yeri dünya seyredip görün. En azından. Dünya seyredip görün. Yani turistik yerler vardır, adalar vardır. Avrupa tebiatına seyredin. Türkiye'nin tebiatına seyredin normalde. İçinde yaşat verseniz de. Yani Türkmenistan'da şu hem için çağlardan başlayıp onları gönü beynini uyanlar. Sen bilmesen son ne edip yaşayacak? Yaşayan yerin o tebiat, sen şu tebiatın arasında ya da içinde yaşayan sen. Ve bilem o. En belgisi yani howanyň kızgınlığı. Näme 40'a gelýärdi. 60'a gelýän wagtlaram bar doğru dälmi? Doğru nämäniň günüň aşagynda. Türkmenistan'da ýöne şu düzgün yok da ýanky howanyň derejesi belli bir derejeye gelenden soň işlemek gadagan daşarda işlemek. Näme üçin ýok? Şu düzgün. I don't know. Tebiatymız tebiatın gowulugyny näme diýende? Aýaga döwlet berýär. Tebiat gowy däl diýmek bolýar-da soň diýsen. Yine bu işleri eden adamlara näme sen ceza verecek? Yine näme öýreň misal berýän ama aýtmaýan. Türkiýede bir kitapda Çağalan kitabında bir surat var. Suratda ýa-ni bir hekaye, bir zatlar näme ýazylypdyr. Suratda şu zat var. Bir çağa var, oýna otur ýerde, ýa-ni ejesem näme gapgaçlary ýuwýar, kakasam gazet okaýar. Ne surat hazır aýtýardy. Bu surat var. Şu suratı ýa-ni muallimler şikayet edip suratı ayırıp yerine başka surat koydular. Näme üçin? Sebäbi şol suratda çağa nämeni görýär diýerler. Çağalar gaty ünsüdür. Ýaş çağa var, 7-8 bize Türkmende şu zat vardır. Ay çağa, näme çağa diýip bir hile hasap eden ortada. En atasa aýtýar çağasyna, sen çağa näme diýýär? Çağa en ünsü wagty adamyň ýaş wagtydyr. 10-15 ýaşaça. Gaty ünsüdür. Bir saparda alýandyr, berilýän ýa-ni informasiýony iýmiti bir saparda alyp bilýändir çağa. Indi şonuň Türkiýede muallimler näme üçin ýa-ni protest aýyrtdylar.
Sebäbi çağan görýän zady diýe ejese diýe gappa çuýa diýe kakasam otyr diýe de. Çağa şo zady görüp öğrenmesin diye. Erwet zat diýerler. Ve şo surat çalışylýar soň. Hemme kitapları izlen toplanıp täzeden kitap ýa suraty diňe şo suraty ýitgedip berilýär. Indi Türkmenistanda prezidentin suratydyr hiç bir mollin çykyp bir zat diýen olar. Indi çağany görýäňiz minäli zaýalaýarlar. Men aýtýan biz eger haýwan ýalyk bolan bolsak türkmen edil it ýalyk ýa-da bir itemde ýa-da towuk ýalyk bolan bolsak şu günküden gowy ýaşardyk. Sebäbi ol çağasyň aladasyny diýer. Türkmenistanda çağasyň aladasyny diýen adam ýok. Yani bolsa da olar o yerden daşına çykmaly bolýar. Sebäbi mektebe sen uğratýan çağanyň şo ýerde ýem en atly çağasyny zaýalap otur. Yo hatta neme var da o kakasynyň adyny bilen ok Gurban ulynyň 3 adyna çeli bilýär da mäli guly işte. Yok şonu çağa näme azar berdi sana. Ene Türkmenistanda ýa-da mehemeler vardır. Muallim üniversiteden rektorlary vardır. Size şol çağalar näme ziýan berdi? Beýdip olar zaýalaýarys. 10 miňlep, 100 miňlep çağa zaýalanýar. Hiç kim hiç zat diýen ok, sesem çykan. Bu zatlar aýdylan ok. Öwrenilen ok. Yani soňun diýerler biz näme üçin gowy ýaşap bilemiz. Bizde o ýok da bu ýok. Yani adalatyň sultnamasy Türkmenistandyr. Sen kitap okuma, sen hiç zat yazma, çağan näme etdiýe seretme, yani seretme diýen üns verme, onu näli zaýalaýarlar. Öz dowanyň ýa-da beýlekiň şol gaz turbany ogurlap şol çykyp otyrlar daşyna. Sana gelen ok, senem şolara hyzmat edýän ýeriňem bilen okda. Arkada şöhret diýipdirsin. Arkadaň ahranasy diýip daşyndaky adamlar ol ahranadyr. Ýöne bir edim beýişip atyp bilen ok otaýda prezident diýeriz. O prezident urýarlar gerek bolsa ýalňyş. Ýalňyş bir zat ýani aýdym aýtýan, ol öz hoşuna aýtýan 60 ýaşyndaky adam aýdym aýtdyýsan näme diýersiň? Ýöne ol çykyp aýdyp görä, tans edip görä, aňsady işler ol ýöne etdirýärler şonu. Ne? Hiç kim aklyna gelmez ha. Aýdym aýtmak o bir nememe. Zerur bir zatmy? Aýtsak da mysal üçin şonu ederýärler. Çykyp höwes bilen çykyp aýtmak üçin bir zerur bir zatmy ýani ýok. Olar şol Ýöreýte etdirýärler ona. Ýa-da milletiň ýa-da ilatyň hazyna baýlygy orlaýarlar. Indi başda da prezident barda konstitusiýa seretjek diýen adam. Ama da sen gitdi aýdym aýdyp gel, tans edip gel diýe, o tans edip gel şey geçýän olur. Türkmenistan. Olar aýdym aýdyp tans edip gör, beýledinem ýa-da milliardlar dollar akyp durar. O 300 milyar dolar çıkardılar ha. Yurdun daşına. Aýdym aýtdyryp. Şol işlerem etmek üçin ýa-da çağa ýene diýen okdadylar kemine. Hemmesini bilelikde zaýalaýarlar. 100%. Soň şo mektepden ýa-da çykan çağa gelip polisiýa bolýar, meheme bolýar. Olar taýýar da ýani hiç zat ýok kellede. Okap bilen oklar, ýazyp bilen oklar. Pikirnem aýdyp bilen oklar, pikirem berip bilen oklardy. Pikirlenseň hoklu ýalyk neme diýerler, düşünýärler, çağalaram. Bilýärmi? Ýani basış bar. Ýani pikirlenmek hoklu. Yok şol zat onu hawa şoň ýalyk kemine ýöne çağa ýene mektebe barýança gatken soraw berýändir. Onu özüňize watandaşlaryňa seredip göreýin başlaryňyzdaki çağalara. Mektep ýaşyna şeýle soraw bardyr, gyzyklanýandyr, bir zatlar etjek bolýandyr şol çağa, öwrenjek bolýandyr. Ýöne mektebe başlaýar, 2-3 ýyldan soň ýem şol çağada hiç zat ýokdur. Onu ýöne seredip göreýin gözüňiziň önünde bolýan zat. Hiç zat ýokdur, hiç zat höwesem ýokdur. Ýem başlar ýa polisiýa boljak ýa-da arkadaga şöhret diýip başlar ýa-da kasam aýdyp başlar ömrüm kül bolsun diýip. Polis olmak için iş saat etmek gerek de. Men pikirimçe iň asat neme? Türkmenistan'da o polis olacak olsan şu adını yazıp bilmesen polisiýa bolýar. Yo daşary ýurtlarda da ansat oňdur. Ýetgeşip bir okuw ýok da. Daşary ýurtda da 6 aý ýa-da nämesi bardy, kurs bardy, soňra sen polisiýa. Täwüm etýän işem kemine ýöne bir zat, tertip düzgünü goramak. Ahlaky bolan adam tertip düzgünüň nämedigini bilýär, ýa uruş bolmaly. Yani näme o garmaşyklyk bolmaly diýip, şoň üçin polisiýa
köpçülük bilen, cemiyetçilik yerlerinden biri. Yine şu yerlerde tertip düzgün mesele etken. Hmm. Kaysam olsa bir vatandaşla bir problema, beyle bir vatandaşla arasında bir problema dönen yazdığında çözüp bilmedim ikisi. Son polisiye yüz tutuluyor. Yok problemanı çözüp bildi mi? Polisiyenin işi oltaydı. Sen maşinine var ettin mi? Sen o komşunla uğraştın mı? Davalaştın mı? O polisiyenin işi yok. Sen şikayet eden yağdayında polisiye uğraşıp biliyor. Bizde o maşinin bir näme ýalyp iýder turup o çaýyny içip menine bugün maşina var etjek diýip çykan ýaly etýärler de var etseň derre polisiýa gelir. Şonuň ýaly bizde o ýanky halky adaşdyrýarlar. Uykudan oýanmagyna päsgelçilik berýärler. Bularyň jezasy agyr bolmaly hökmän suratda. Ýanky yani bularyň indi çağalaram bar da bir giden. Şo işin içine bulaşan. Sebäbi ýanky sosial mediada esasanam Instagramda çağalarynyň suratlaryny goýýarlar. O böňü dolu, eçilip duran saçak, ýanky içi saçaň içi dolu. Ýanky üýtgeçik yerlerde gezýärler, giydirýärler. Indi şo çağalarym işin içine sokýarlar. Aslında edýän jenayatlaryna şäri edýärler. Täze Türkmenistanda şolaryň çağalaryna da men pikirimçe insan hukuklarynyň daşyndaky köp ýanky artykmaç haklar berilýär da raýatlara ýanky watandaşlara. Şolardan mahrum bolmaly belli bir derejede. Ýanky insanlyk hukuguna degilmä. Şonuň ýaly ýanky çağalaryna çelli täsir etmeli sebäbi Ikinji Dünya Uruşundan soň Germaniýa belki şu güne çelli pul töleýändir İsrail'e. Pul töleýär eden iş üçin. Ýanky Tölemenen biler, ýa tölemedik ýagdaýynda ýanky näme diýip uluslararasy gatnaşyklarda hiç bir agara boljak däldi. ýanky has awraýsyz bolýar. Buny töläp çykmak awraýly bolýar ýanky Germaniýa üçin. Şoň üçin töleýär. Bu näsini boýnuna almak näme zat da belki döwlet üçin dogry bir zatdyr. Ýöne pikir etsen, o pikir etsen şuny ýaly bir zat bar da, onu edene gitler özem öldü gitti. Belki şo wagtky nemeler, ofisiýerler, ýene nämeleri, şo jogapkärler de, şolar tölemeli de, hak nazar etsen dogry dälmi? Ýanky berilen ziýany neme özünde bolmak üçin. Ýok, 40-50 ýyllap tölediler de iň azyndan. Sebäbi itleri saýlan şo halk dälmi? Bu Şo jogap berýärler. Hazır nemede orsa edem şonuň ýaly boljak. Bularyň üstünde ýanky Putin'a ölmegän mümkin de, kesel diýerler, agyr diýerler. Görünüşe görä şoňa benzer. Mesela öldü gitti diýeli. Nemediler o? Putin öldü, hemmemiz halas olduk diýip orslarym neme toýa goşulyşyp bilen ok da. Dur diýjek o, sen bu toýuň mehmany bolup bilmeýäň. Sen düýne çelli Putin ýanky bizim Putinimiz diýip eýe çykýardy da. Şoň ýaly bir ýagdaý bar. Bu taýda da ine çoň çağalary, ýani atasy daş döwründäki dostlaryna çelli edýän işiň ýalňyş diýmeli. Şu edýän işiň ahlak taýdan dogry däl diýip bilmeli. Imek diýmeýän olsa gollaýar, şolar diýmenligi üçin öňe çykýar. Ýani şolaryň edýän nemeleri, jenaýatlary hasam güýçlenýär. Şoň üçin şolaram nemäň içine girmeli, çağalary bilemeli. Biz eger düzeljek bolsak, şu agyr şertlerden geçmeli, ýani agyr şert diýip aýdanymyzda. Ýani düzgün tertibi getirmän hiç bir wagt ýani neme bolup bolanok, ýani kanuny Türkmenistan bolup bolanok, Türkmenistan kanun bilen dolandyryp bolanok, şu zatlar edilmese. Hökmän suratda da edilämeli. Gerek bolsa käbirleriň çağalary sürgün emediler. Ýani has ýani nejisler bardyr.
Şonuň ýaly bir nemeleri bolmaly, ýa-ni ol nemelere de değişliräk, o hukuk goraýanlara da. Şonuň ýaly. O kimin o ceza vermek meselesinde kanun cezasız bir yerde kanun olanı gördüm. Yani kanun var, ceza da yok. Yani bire yine söz var da yine kanunu işleyen o kanunçuluk gerek, kanunçuluk gerek. Yine kanunçuluk gerek olsa yine şu zatlara da tayyar olmalı. Yine hem için ben bu zatlara aytcan, yine köp adamın yankı Mehmet'e işleyen ağası vardır, inisi vardır, oğlu vardır, kızı vardır. Ya da polisiyada işleyen. Yine şu olan hem mesne şu olan iş tesir edecektir. Cezalandırılan altı. Ne için? Sebebi yine düşündürülüş işi, onlar halkın tarafına geçmeli. O zatlar ya da indi geçse ne olur? Onu yine halk çözer. Yani belli ona halk eğer istese halk diyelim, halk yani de yerli, yani yerli halk vardır. Yerde yaşayan, yeri kime azar veren olsanız, kime ziyan veren olsanız şunları çözer. Yani sana ceza vermem derim. Yani sonundan ökünyen, pişman edyen, kanundan yağlık bir yer yok. Ökünen üçün yine cezası yenileştiriliyor. Edipsin eyyem, edilen iş o. Onun cezası olmalı. Neyme de değil o. Ona düşündürmüş verip yani düşünerek mükadip onu düşünce adamlar değil olur. Yok, kanun o düşündürülben durulany. Yani biz o düzelmek isleýäs. Täze Türkmenistan'ı başgaça edip urmak isleýäs. Şol ursanda da birentek o ýalňyşlyklar var. Jenayet edenler var. Olar näme etmeli? Olar bilen bile edip bolanokda bu iş. Şolar arassalama. Şolar aňyr bäri etme. Täze Türkmenistan bolup bilenok. Siýasaty şol. Täze Türkmenistanyň. O gynansak da şonuň ýaly işlejekdir. Prinsiplaryny goýýa. Şonam ýerine ýetiren wagty Täze Türkmenistan bolup bilýär. Gaýtalanmaz ýaly. Bundan öňki bolan zatlar aklylar ýaly däl, şu bolup beren zatlary. O kimiň aklyna geler? Orsetden o bir san iki san adam gelip Türkmenistanyň tutuş neftini, gazyny, pulunu ýurdun daşyna çykarar, halkyna hem bolsa gul edip, ezip, urup, öldürüp çağalar, hem zayalar diýip kim aklyna gelip dur ýa. Bolýan zat şu zatlardan çykmak üçin şu orsun nemesi bilen zeherlenen adamlaryň hemmesi hem arassalanmalydyr. Şoňa hyzmat edenler, hyzmat edýänler bardyr. Bu häzir biz düşündürüş nemesini geçýäs, o düşünmeklikler üçin. Eğer düşünmeseler ýa-ni düşünmeseler ceza araşýar olara. Inandyrjy. Ýagdaýlar şol. Aýdyn, hawa başga aýtjak zatymız bar bolsa näme dele, ýoksa hem jemläbem bilersiz. Başka ne aýtjak zatym ýok. O ildeşler ine şunuň ýaly jenayet edenler belli düşnükli bolmak üçin ine hukuk ulanjy diýip, ýa-ni polis, prokuror ýene näme şoňa benzeşler bar. O ýa-ni häkime, arçyny içinde. Bular halky gorkuzmak bilen, ýa-ni gönüden gönü terrorizm işini alyp bardylar. Ýa-ni açyk terrorizm işini alyp bardylar. Bular hem hökmen suratda cezalandyrylmaly. Soňam halky ýoldan adaşdyrmak işi boýunça meşgul bolanlar bar. Olar hem cezalandyrmaly. Olaryň cezasy hasam agyr bolýasa ýa-ni olar ýa-ni düzelmeginiň öňüni alýar. Ine şol polis terroristler edýän işiniň ýalňyşdygyny aýtdyrtmaýarlar. Şolar dogry. Ýa-ni türmäge düşen bolsa o hökmen suratda bir agyr jenayet edendir diýär. Ýok, Türkmenistanda jenayet edip biljek adam barmy?
Ağır cinayet. Ağır cinayet edip bileceği adam var mı? Kemine cinayet mümkün de tutmazdı. Hazır cinayet deysen neme koyupdurlar da. Birinin bir zatını oğurlamak, yine bir zat o. Şonun ýaly zatlar göz öňünde tutýarlar da. Bular onda kimi türmäge basýarlar? Türmäge basma haky barmy? Türme basan adamın türme basmana hakkı var. Karar çıkarır. Ova. Türme bolmaly däl häzir ýa-ni. Türkmenistanda türmeler bolmagy kabul edilen mümkin däl. Sähä kanun işlänok. Ýa türmeler kanun esasında kanun bozulandan soň o türme döretmeli bolýan, gurmaly bolýan. Sähä bozulan ýa kanuny demesin cezalandırmak üçin kanun bozany. Kanun ýok bolsa kimi cezalandyrýar bular? Qaysı kanunun esasında cezalandırıyor? Haýsy kanun? Türkmenistan'ın kanun esasında cezalandırıyan olsanız onda Türkmenistan kanun esasında ne için cezalandırmalı adamlar andaşında gezip diyor. O ýa-ni neme de bar? Näme diýler o? Bol baş ogurlar mı diýeli? Esas ogurlar mı diýeli? Esas ogurlar näme? O görünen okmu? Kanunyň güýji ýeten okmu? Görmän onu. Bar bolsa, diýmek kanun ýok, ýa kanun. Ýa kiçisi ulusy nemede. Emmesine o ýa bermeli cezasy bardyr şonu. Berilýändir ýa kiçi ogurlukda pul jerime töletdirilýändir. Ýöne ýa neme barda? Ulu ogurluklar bar ýa. Hıranflaryň edip beren ogurlugyny biz bilemiz, okşadanyň kyna. Ýa Meýmanowlar bar. Ondan soň Berdimurat Rejewler bar. Soň guruluşyk nemeler bar birgiden. Ýyllardan bäri milliardlar basyp duran. Bularyň näme üçin jezasy berilenok? Diýmek kanun ýok. Yani şolara ceza berilmeýän olsa kanun ýok da kanun esasında berilmeli ceza. Diýmek türme de bolmaly da. Onda bularyň türme diýip baba grup adamlar içinde öldürüp baba urup ýenjip berenler näme? Bu ine terrorizmin nemeleri, alamatlary. Şu Türkmenistanda häzirki türmeler terrorizmin alamatlarydyr, suwutnamalarıdır. Biz baran wagtymyz şo taýda türmeler enten bar bolsa, içinde de adam bar bolsa, şu türme boýunça jogapkär adamlaryň hemmesini kellesi gider. Şu wagtdan gitýär bar. Etsin etmesin ondan soň. Sebäbi türmede kemine türme ýa bir cezalandyryldy. Türmäge getirildi. Şu türme jogap berendir. Türmeň bir öz kuramasy diýelim. Şol adam. O näme öldü diýip ýöne aýdyp bermem öldü. Näme üçin öldü? Näde öldü? Belki nahar veren dersin. Belki içindäki ýa parasaçylyk işlerini dogry edip bilýän dälsin. Şoň üçin herkili keseller göreýändir ýa sanitariýa işleri diýerler. Belki uruly öldürilendir. Tapaw diýok. Şol türmen ýa jogap beren jogapkärler bardyr. Ýene olamam bolan çekilýär, olaryň bir näme adamlar diýende ol cinayet eden soň bir adam çekiler, bular çekinen bardyr. Sebäbi bilen o edýän cinayetini. Şoň üçin olar türmeni boşatýar. Berde Türkmenistanda täze Türkmenistanda eger suwut işlejek bolsa, işläp biljek bolsa, o ýerde ine türmede ýa öldürilen adamlar olan hosarlary bar, çağalary bar, olar çykyp sorar onlar. Ceza almama mümkinçiligi ýok olar. Onga maksat değil, wagty durmuşda ýaşaýan öwrendiňiz, ýani wagtçylygy akylyň işi bolýandyr. Batar ýok. Neme? Aýdym şol türmeleriň bolmagy ýalňyş kanun ýok da. Biz baran wagtymyz ente şu wagtdan biz aýtdy türmeler boşadylmaly diýip ýa gurucu mejlisde karar alındı. Bu karar esasında o Türkmenistanyň içine barılan wagty ceza işleri görüljekdir. Biz baran wagtymyz şu türmeleriň içinde adam bar bolan olsa o ýa-da biz barýança adam saklanan olsa şu türmelerin içini doldurmak bilen jogapkär bolanlardan başlap şu türmäni saklamak bilen jogapkär bolanlar hemmesini kellesi gider.
Hemmesinin kellesi gider. Bolmaly däl. Türme bolmaly däl Türkmenistanda. Sähä kanun ýok. Yani öz behbitleri üçin o türme salypdyrlar diýip hasap ediljek. Demek öz behbitleri üçin salýan bolsalar, o bilgeçleýini edýärler we bilýärler edýän işini. Farkında, aňyrsyn versin görüp dururlar. Şonuň üçin neme bardyr? Ýa-ni Timurlen bardy. Hiç halamaýarlar aýdyň şonu. Hiç kim halamaýardy dünýäde şonu ýaşaýan döwürde. Näme üçin halamaýarlar diýip sonra. Giden ýerinde ýa-ni döwletiň düzgün ýa öz döwletiniň düzgün tertibini gurup gidýärdi. Şu zatlar şunu ýaly diýip. Soň şol düzgün tertip ýerine ýetirilmese, o goşuny toplap barýan eken, şo taýdaky adamlaryň hemmesini kellesini kesip piramida edýärmişdi. Ýa piramida diýen dağa ýaly topaklap. Oýan eken soňam ýyzynyň hem ýaktyrýan eken şo kellelere. Şonuň üçin halanmaýan eken. Ýöne döwlet gaty güýçlüken şo atlar Türkmenistanda da şonuň ýaly zat o geçirilmeli bolup durmasyn. Sähä bu bir ýa açyk uruş aýdym. Açyk bir uruş. Hramfuk ýa orslar goraýanlar bilen o halkyň arasyndaky uruş. Ýöne halkyň habary ýok, o uruşdan şoň üçin diňe pida berýärdi. O habar bolman soň o pida berip geldiler şu 30 ýyla çelli. Habary bolmamalyň sebebem ýa-ni ýoldan çykarýarlar da. Ýa-ni propaganda edýärler. Ýoldan adaşdyrýanlar. Asudalyk diýip aýtýanam şoň üçin şu atwol kelläň endi ýa-ni asudalyk uruş ýok, asudalyk diýip gaýta aýtýandylar. Ýa garaşsyz Türkmenistan, garaşsyz däler. Şoň üçin garaşsyz diýip aýtýarlar, dormy? Şo garaşsyz bilen bilelikde aýtýarlar. Garaşsyz diýip söz bilen kelläňe çüýlejek bolýarlar. Asuda diýip aýtýanyň sebebi mine şondan bolmaly. Uruş gönü ýok etme. Genotsid, ýa halky ýok etme şu taýda. Şoň üçin ýok edilýär we şol bir wagtyň özünde de şo ýok edilýän halka da inandyrylýar da ýa. Uruş ýok, asuda diýip aýdyp görürler de. Uruş ýokmy dälmi? Atwol bilýär. 80 ýaşyny geçen adam barmy Türkmenistanda? 60 ýaşynda davleniýa bolýarlar ha. Näme üçin onu hiç kim soramaz? Ya şo çykyp aýtýarlar, siz nirde ýaşaýarsyz? Öz en ataňama 80 ýaşanda eldir. Asuda çağırıp bağırıp ýörsin. Yine daşında ýaşap görler, 90 ýaşynda da var. Yani atyklary, çoğunluklary bilen atyklary ýa ullakan ýa wezipelerinde işlerler. Çoğunluklar bilen oýnap, gülüp, entägem çok öýünde ýa girip çykyp aýlanyp gör. Ýaşly adamlar. 90'ı geçen. Türkmenistan näme üçin 60 geçip bilemiz, 60 ýaş. Ortaça ýaş 48 diýerler, bir zada diýerler. Bu zatlary hiç kim soran, hiç kimin aýtýana biz şu haýwança bolup bilsek, haýwança, towuk ýaly bir düşünje eý bolup bilsek, gatyly bir bap diýip pikir edýärler biz üçin. Mundan 1000 ýylyňam 60'y geçendirler adamlaryň ýaş ömrü. O geçendir. 21-nji asyrda keselçiligiň o ýanky bir ullakan bir neme bolmasa problemi bolmaýan döwründe ýaşaýasda. En köp ýanky ýaş näme bärekden ölüm näme sen Türkmenistanda? Türkmenistan Bloomberg. İkinci ýerde. Bloomberg'in birinci ýerde. Bloomberg'in nemesi boýunça. Bu zatlar näme mi? Vatandaşlar oyun ýalyp gelýände köp ýanky propaganda edýänler var. Olar üçin oyundur bu zatlar. Gaty inandyrjy o ýanky 92-nji ýyllarda Türkmenistanyň halky 2005-nji ýylda 2015-nji ýylda mı diýdi Sapara aýtdy da 15 milyon bolmaly diýät, 15 milyon töwre. Diýip şo wagtlar hasap edipdirler o. Ösüş tempi bilen hasap. O şo wagtky ösüş nemesi bilen. 4 milyon. Onuňam ýarymdaşynda. 4'dem ýokdur, şonu ama aýtýan adam ýok, bilemiz o aýtýan biz Türkmenistanyň kenine bilemiz o.
Yöne sen özün nereden? Türkmenistan'dan. Hem Türkmenistan'dan. Yöne Türkmenistan'ı bilemiz o. Tebiatından bilemiz o. Geografyasından bilemiz o. İlatından bilemiz o. Şonuň ýaly hava gynansak da Türkmenistan düzeltmek üçin näme etmeli bolsa etmeli. Umuman düşünjämiz şol bolmaly. Türkmenistany düzeltmek üçin, täze Türkmenistan gurmak üçin näme etmeli bolsa, näme gerekli bolsa şo zady biz etmeli. Bu torda täze geliniň nemesi, bahanalary. Doğru dälmi Aydın? Onda bolýa. Bu zatlar yine hazır kaydılan zatlar ya da problemalar vardır vatandaşlar. Yine şoları düzeltmeli diyes. Yine çağalan yankı inköp ölýän bäbeklerin sany Türkmenistan. Yaş 48 yaş 50 yaş diýeli. 48 diýdi. Belki ondan azraktır ortalamany alsak. Yine şu 60 geçen adam gata az da Türkmenistan'ın içinde. Yine bir yada yöne peygurzat yine maşgalalar dargandır. Köp maşgalalar dargandır. Bu maşgala demek devletin birinci yankı öýjüdür. Ne şonu dargatjan, dargasa devletin dargat gitjan. Yine bu zatlar düzeltmeli diýes. Indi düzeltmek üçin garşyňa bir zatlar çykyp biler, soňa aýdyp bolýar, şunu göýme diýmeýin diýip düzeltmeli dälmi sen? Düzeldersen, ol her kimin hakkı karşı çıkmak. Şoň esasında da bir zatlar dörer. Täze Türkmenistan şoň ýalygam döremeli, karşı bolanam bolmaly. Cezasyny almaly. Ol diktator diýip, ýa-ni diktator diýeniz ol terrorlar aslında terörist, ýa-ni topar. Güýçlü bolsa, adalat ine güýçlüň tarapynda bolar. Ýöne halk güýçlü bolsa, halk kazanır. Onam görersin, ýakyn wagtlarda azaldy. Ol ýekece aýdan zadyny şol teröristler eden işini ýekece kararyny köpçüligi aýdywan bilen o aýan edip bilen o. Yani güýçlü diýeniz ýekece bir watandaşyna ýeçip bilen o. Güýçlü diýeniz. Ýekece bir sanat aýdaly ýa-ni milli howpsuzlyk işgäri ýetişdirip bilen o. Bir sanat ýetişdirip bilen o. Bir sanat polisiýa ýetişdirip bilen o. Bir sanat bir ýa-ni pedagog ýetişdirip bilen o. Indi niresinde güýç bar? Yara var, beýlekisi var. Ine Orson kamşoň alyp Orson güýçlükdi. Türkmenistanda şu yara bolanjak ýa-ni mehemeler bardyr ýa-da bu nämesi bar da ine boljak adam aýdy. Gorow diýeli şoň. Orson ýiberen Gorow. Türkmenistanda aslında prezident Gorow ýastyp gelýärler. Aslında Orson bir otrýady Türkmenistanda bar. Ýa-ni podrazdeleniýasy bar. O Gorow diýip maskirovka bilen gelenler. Prezident Gorow diýip. Ýöne Orson bir podrazdeleniýasy, ýa-ni harby nämesi şo ýerde. O näme harby diýende näme harby bolup biler, ýa-ni hususy harby näme firma azalar diýer. Meselen Wagner ýalyk diýen. Şoň ýalyk bir näme otaýda. Indi şolaryň häzir şoň ýalyk diýip pikir edersen, güýçlü ýene Orson şoň ýalyk iş ýüzüne gelýänçe. İş ýüzüne gelende elindäki ýaraga ulanyp bilmez şolar. Gördü ya Orusların hazırki ýagdaýyny. Dünýäniň ikinji güýçli. Uruş olsun, issendik problemi olsun, beýlekisi olsun, näme olsun, onu birinji nowatda çözüp biljek zat akyldyr. Yara guraldyr. Şol akylyň döredýän guraldyr. Yara diýende näme yara diýip pikir etmäň, yara her hili bolup biler. Şu gününe informasiýa uruşda näme edip bildi? Güýçimiz. Elimizdäki resurslar bilen kenine bize berseler şu resursu, biz şu informasyonu nämede, nirelere ýeteriz. O hemmesi däl, 100%, olam belki 1000%ni berse de ýetýäz. Men hasaplajak bolýan da informasiýon uruşa olan sarp edýän bir ýa-ni çykdyjylary bar. Ne şoň 100%i bilen biz häzir kosmosa uçurup bilýäsde şu kanaly bolsun, beýleki nämeler bolsun. Ýöne bularda şonça resurs bar, iş ýok, netije ýok. Berýän pulumyzam sizin işler nokta. Şu pul berip işletenler var YouTube'da ýene-de ýa-ni düşünýändir, görýän adamlar. Ine şolar berýän pulumyz bilen hiç edip bilen o sebäp bir problema olap atylýar.
Akıl olmasa pulun sen kağızdan ibaret. Akıl olmasa kameradan ibaret. Mikrofon yani hiç peydası yok. Ha. Azerbaycan'dan bir ili neme bir doğanımızı yazıyor. Ruslardan canımızı kurtarmalıyıq diye. Ha, hakikaten neme düşündü de yani köp o şu post sovet cumhuriyetlerinin hemmesi yani al düşündü. Aydın yani şu 2 yılın içinde şu işin içinde Orsun bardığını düşündüler hemmesi yani. Atı kızıklı. Birden nemetti. Ne Qoğuz at bu. Ne? Ors näme gerek? Orsun baran yere yani çüreye, çökeye, iza alya. İza alışlık emele gelýär Ruslan baran yerinde. Sebäbi bular akly ýok edi, akly alýarlar. Öz akylly adamlar nam ýok etdiler de wagtynda. Yani aydın sen aýtdyň aristokrat sınıfını ýok etdiler diýip. Şondan bäri ýok edip gelýärler de 300 ýyldan bäri. Fransa'nın sunotunu, yani Fransa tarihini, İtalyan yani sunotların tarihini seyredip gör. Çünkü komünistler gelen son o tarafta bir kaşıklık olandır Avrupa'da. Yani Avrupa kaçmak mecburiyetinde vardı. Şimdi komünistlere de seyredip gör, sunotuna seyredip gör. Hem mailde kızıl renk vardır, ak yazılı vardır. Suratlarım şunu Mehmetçe'de. Komünist dövründeki sunot deyip adlandırıyorlar yani işgali sunot değil mi? Näme sunot öyle azatlık yok yerde. Sunot yok mu kendi yani fikrimçe bir ütköşük bir zat yok. Yine bu Orsun yitiren yankı nämesi ilerlen gelen zaman ilerlen nämesine nämetçiler ona bir şahsiyet alıp görýäňiz yok. O Marx'tan näme yazan olsa şoları öz orijinal nämesi alıp edip getirip berýärler. Başka ütköşük hissat yok. Özem arzudur o. Näle arzudur? Leyli'nin arzusu hem madem umut yaşasın hem madem gülüp yaşasın deyip sisteme uğruyor. Yani bir gün elimde ölüp bilir. Elimde ölse de gülmeli mi? Aşağıdan ağrap bilir, kilden ağrap bilir ya da bir yana bir yerim ağrap bilir. Şoň ýaly da sen gülmeli mi? Gülmeli ama gülmeli değiller şu anda da. Ama şoň ýaly bir sisteme yani bolmajak bir düýüşi bir adam düýüşine giripdir bir zatlar. Düşümde ağrı yoktur. Düşümde kendi bir näme yoktur. Ağrı ya da şoňa bir zatlar yoktur. Olan komünizm sistemi aslında birinin düşü başka hiç zatlar mümkün değil. İstendik siyasetçi sorakları. Yani siyasetin üstüne için komünizm näme bir sistema deyip onu sistemi bolup bilmez diye. Yok, komünizm de siyasat da edip bolan o. İktisadiyetini soran, iktisadiyetçilerden soran ayrıp bilmez. Vallahi değil. Keynesiyalık kabir nämeler diýeň. Keynesiýan bilemek nerden oňalyk nämeler alýar. Ýöne keynesiyalyk birazcık akly yetmezler düşünüp biler komünizm o sistemini. Keynesiýan bu eden zatlaram kendir ýöne ýalňyşan ýerler hem bar da şonu aýtganda. Yani Adam Smith ýalyk dünýä garaşy dindäl ekender Keynesiýan. Yani näme-de Aydın yani aydan sadığına bir misal geldi de. Elde ölen olsa ağlaya da ağlama diýerler. Gül yani Lenin babamız gülme için gurup bitti bu. Näme sistem an diýerler de. Ağraya deyip inandırıp bilemek sebäp o ağrama var. Yo o ağrama o mümkün derse Lenin babamız gurda bu zat diýerler. Aýtda ağramaz demem bilerim. Şoň ýalyk bir zat da. Näme ýalyk da Türkmenistan Garaşsız diýerler de. Garaşsız. Yani garaşsız däl. Yok diýär o ýanky. Pasport berip bilemok. Kimine pasport berip bilemok. Towa. Garaşsız olýan bolsaň nirde Türkmenistanyň ady geçýär. Ýene gazymız var diýende Türkmen önümleri mi? Bizim gaz çıkaryan firma. Nirde Türkmen önümleri haýsy bazarda gördüňiz? Ýewropa bazarında var mı? Öz şu Asya bazarında var mı? Türkmen önümleri firma. Bu gaz çıkarıyor. Türkmenistan'ın gaz dolu. Näme üçin dünýä bilinen ok sebäbi garaşly, kime garaşly, orsa garaşly gazam şu Orsun üstü bilen çykýar.
Son bilen okda Türkmenin gazlığından bilen ok var. Doğru. Gün doğru Avrupa'nın gazını hemmesini Türkmenistan üçün ediyor. Aydın şu taýda jemlälikän hawa uzyn bolmasyn. Görmegem hawa kynrak düşýärsiň. İyileşlerimize. Böyle kimine? Bolýa, Aydın sağ ol. İyileşler size de sağ olun köp köp dinläriniz üçin. Sağ olun vatandaşlar emmenize. Yankı cezamızı bize yine üns vermedik hissada ya da okumadık, yazmadık. Şoň üçin hem cezalandyryldyk. Batı elbet cezadır. Yani çağalar ölýär. Adamlar 60 yaştan geçen ok türmelerde yankıtkän adam öldürülýär, hatsız yere türmäge basylýar. Daşında öýüne gidip bilen ok ine bu zaten bilmez. Bu cezadır bize verilen ceza. Yani şoň üçin bize verilýän olsa bu ceza verilmelidir hem edilmedi ülkeyi. Yani okumadık, bize öğrenmedik. Şoň üçin ine şu hukuky teröristlere de hukman soňky cezasy verilmelidir, beriläýmelidir. Başkaça bolup bilmez. Yani biz kanunu bir devlet olacak olsa adam şeklinde diýeýin ben. 10 ýaşamagy geçtim. 10 ýyllyk zat entek ansat zat değil. 10 ýaşamak üçin iň esasy resurs yani adam spesialist kader resursu ýok şu zat bizde. Ýöne adam ýalyp ýaşap bolýar. Onun üçin emine kanunu dik etmeli. Ve gerekli cezalara hukman suratda verilmeli yani gerekli adamlara. Son olarak sağ olun. Kendine sağ olun. Sağ ol. Sağ ol Aydın.